Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä VPN ulanmakdaky problemalar soňky bir hepdäniň dowamında güýçlenipdir. Adatlyň okujylary hem VPN arkaly tahypalarymyza girmegin kynçylyklary barada habar berýärler. VPN hyzmatlary paýtagtda we welaýatlerde işlemeýär ýa-da gaty haýaly işleýär. Marada internet ulanjylaryň köpüsi sosial ulgamlar we messengerler arkaly habarlaşmak mümkinçiligini ýitiripdir. Adatlyň habarçylary WeChat, Telegram, Instagram, Odnoklassniki, TikTok, YouTube ýaly köp çeşme VPN bolmasa girip bolmaýanlygyny belliýärler. Ýurtda internetiň tizliginiň gowşaklygyna we ýokary bahasyna garamazdan jaňlar tekstler bilen bir hatarda video hem ses ýazgylary arkaly habar alışmak ulanjylaryň arasynda gitdigiçe meşhur bolýar. Häkimetler internet bilen bagly bökdünçlükleriň sebäbini düşündirmeýärler. Ýurdun ýeketek internet üpçünçüsiniň döwlet ýetirindäki Türkmen Telekom kompaniýasynyň wekilleri ilatyň internete girmek bilen baglanşykly ýüze çykýan kynçylyklar barada resmi düşündiriş bermeýärler. Adatlyň habarçylary hususan da marda ulanjylaryň en çemesiniň yerli operatorlar tarapyndan hödürlenýän täze internet aragatnaşyk hyzmatlaryna şol sanda has ýokary tizligi wada berip hödürlenýän täze görnüşine geçenden soň internetiň hiliniň esli yaramazlaşanlygyny belliýärler. VPN-niň petiklenmeginden başga da Altyn Asyr mobil operatorynyň mardaky ofislerinde nowatlar peýda boldy. Internet hyzmatlarynyň düýp götür erwetleşmeginiň fonunda onlar çadym täze telefon sim kartalaryny satyn almak üçin nowata durýarlar. Şol bir wagtyň özünde de sim kartalar satuwda ýok. Adatlyň yerli habarçysy Altyn Asyr mobil operatorynyň mardaky ofisiniň işärine salgylanyp, bu ýerde sim kartalaryň bir aý golay wagt bäri satuwda ýokdugyny habar berdi. Adatlyk Altyn Asyryň wekillerinden resmi taýdan düşündiriş alyp bilmedi. Bu aralykda nowatda duran abonentler telefon belgileriniň beýleki abonentlere gaýtadan satylanlygyny habar berýärler. Oğuzhan etrafında çölde mal bakýaryn aragatnaşyk bolmady. Yarawsuz ejemiň ýagdaýyny bilmek üçin öýejaň etjek boldum. 8 kilometr uzaklykda ýerleşýän başga bir goşa piýada baryp çopandan maňa telefonundan jaň etmäge ruhsat soradym. Jaňyma jogap beren aýalym meniň telefon nomerimden nätanyş bir adamyň jogap berýänligini aýtdy. Men detsine bärik geldim we nomerimiň başga abonenta berilenligini bilip kaldym diýip adatlygyň söhbetdeşi gurrun berdi. Ýurdun beýleki sebäpleriniň ilaty hem internet hyzmatlarynyň we mobil telefon aragatnaşygynyň hiliniň pesligi sebäpli dürli meseleler bilen ýüz-ýüze bolýarlar. Owa ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä daşary ýurtlardaky garandaşlary ýa-da dostlary bilen telefon ýa-da internetde messengerler üstü bilen gürleşmek üçin köpler internetiň tizligi bir näme ýokary bolan şäherlere gitmäge mejbur bolýarlar. Bu aralykda Türkmen News neşride Türkmenistanda VPN hyzmatlarynyň petiklenmeginiň güýçlenenligini habar berdi. Neşir howpsuzlyk gullaklarynyň VPN serwerleriniň işini bökdeýänligini ýazýar. Soňky döwürde VPN hyzmatlary Türkmenistanda ulanlyp başlanandan soň gaty çalt bir günüň dowamında petiklenýär. Bu awtomatizirlenen bir sistema meňzeýär diýip Türkmen News ýurtda petiklenen saýtlaryň sanawynyň hem artanlygyny we oňa Zoom video konferensiýa hyzmatynyň hem PayPal tölek ulgamynyň goşulanlygyny belliýär. Türkmenistanda VPN ýygy derli petiklenýär. Mundan öň ony tutuşlugyny petiklemekden başga da VPN-den peýdalanyp aýratdyň ulanjylary anyklamak we ýydarlamak bilen bagly ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykypdy. Altyn Asyr Türkmenistanda ýeketek mobil operator bolup, Türkmen Telekom kompaniýasy bolsa ýurtdaky ýeketek internet üpçünçüsüdir. Mundan ozal adatlyň çeşmeleri internet bilen üpçün edici Türkmen Telekomyň tekniki bazasyny güýçlendirýänligini, şol sanda internete gözegçiligi güýçlendirmek üçin täze enjamlary ulanýanlygyny birnäçe ýerde habar berdi. Türkmenistanda internet döwlet tarapyndan bir gözegçilik astynda saklanýar. Ýurtda köp sanly daşary ýurt habar beriş serişdelerine şol sanda adatlyk radiosynyň saýtlaryna hem sosial ulgamlara girmäge mümkinçilik ýok. Petiklenen saýtlara girmek üçin ýylat VPN serwerlerini ulanmagy mejbur bolýar. Türkmen News neşriniň Progress saýtyna salgylanyp beren maglumatyna görä 2020-nji ýylda Türkmenistanda raýatlaryň 26% internetden peýdalanypdyr. Dünýä derejesinde ortaça görkezici 59% barabar. Munyň sebäbi diňe bir petiklenmeler bilen çäklenmän eýtem yerli ýaşaýjylaryň köpüsiniň enjam satyn alyp internet üçin tölek edip bilmeýänligi bilen baglanşykly diýip neşir belliýär we durnuksuz internet sebäpli Türkmenistanyň ykdysadyýetiniň ýylda $120 milyon ýetirýänligini ýazýar.